Şu ynanyň maňa ha. Jemal Saparowa toýa gelse, men sazandalar üçin gosekzamen tabşyrmaly ýaly şu bagşylar. Ene. Boýy çynar ýaly oglandyr ýöne aýagyna berende aýak daşy ýitip durandyr. Hany. Hany oglanlar. Allah kuwwat bersin. Gaýrat ediň. Nirde sen? Bir, üç, dört, beş. Ine, bir awtomat beýleki apparatlaram çatylandyr. Ýaşjan bar ýerde apparatyň gürrüňi barmy näme? Bolýa diýipdiň-ä, ýöne jaň edip. Seni görýändir men täze çykarýan zatlary. Sag bol, sag bol, sag bol. Aý tüweleme malades, malades. Tüweleme. Sag bol agam, seret gowy her imodan, instagramdan, tiktokdan iň köp ýazýan zadyňa jogabym bar. Hawa. Ak gaýadan biz alyp bilemzokmy diýýärdiň-ä. Hawa-hawa. Menem saňa diýerdim, Aşgabat şäheriniň raýatlary üçin diýerdim-ä, Akgaýadan. Indi dost, gowy täzelik, Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheri bilen Türkmenbaşy şäheriniň raýatlary üçin hem Akgaýadan 36 aý kredit alyp bolýar. Çynym dost, göni gelýäň Akgaýa, edil näme tutan zadyň 36 aý kredidi alyp bilýänsiň. Hawa. Şu wagt birinji saňa buşlaýyn iň köp ýazýan sen-dä. Da şu ýaňky gerekli gerekli ýaňky resminamalary düzetdigiň göni alybermeli. Telewizor, holodilnik, kondisioner, pylesos, mebel, lýustra, alçypan, näme diýýän-ä öý hojalyk gurluşyk, oba hojalyk tehnikalary hiç meselesi ýokdur. Öýdäkinem alyp barjak onda. Gel dost, gel. Olam diýýär-eý, saýlajak zat diýýär, welin-ma görjek diýýär. Gel dost, gel, gel, gel arkaýyn. Şo, neme, Aman kösäň maşyny bar alan maşyny. Hawa, hawa, foton. Şo barmyka? Foton, foton bar-a. Kän dost, gel, onsy gerek diýseňem bar dost, mesele ýok. Gel alsanaý dost-ow. Dost, şo maşyny alýaň-a, şony kireý edýäň-a şo fotony. Ol 36 aýda öz-özüne ýapýar, saňa-da maşyn galýar-ow. Dost. How. E başga öýe degişli zatlar näme bar dost indi öýe degişli zatlardan. Dost, öýe degişli ine öýde seň öz jaýyň-a bar dogry dälmi? Hawa. Gelnejemem bar, çagalaňam bar dogry dälmi? Hawa, hawa. Boldy dost. Agzybirligiňizem bar, galan hemme zadyň Akgaýadan dost. Näme aýdýan öýde bolup biljek näme zat gerek diýseň baş taýda dost. Sag bol dost sag bol e şu wagt ukudan açdyň e dos e sagja bol dost. Sag bol nesip etsin. O näme dost laminat çykýamy laminat. Wah dost laminat dost şol tutuş bara köçäňe etjek diýseňem çykýa dost gel. Bara dost. Gel, gel ow dost. Ştaý gel ha şu telefonyňa çenli çalşyp bereli telefonam bar dost. Gel. Gel. Diňe sen öýüň bilen gelnejem çagalaň boldy dost. Galan hemme zadyň bizden. Aý dost sagja bol dost gowy habaryňa hoş habaryňa dost saňa ýalkasyn ýaşkam. Boldy dost indi. Dost sagja bol e dost. Ha. Ak gaýaň nomeri näçe dost şundan gün aýlasam näçe aýlamaly men. 59 57 57. Mähriban tomaşaçylar, agam munça begendiremsoň, indi şuň üstüne sizem begendireli. Şi habar Ak gaýanyň müşderileri Bagtyýar, Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheri bilen Türkmenbaşy şäheriniň raýatlary üçin Ak gaýa 36 aý krediti açandyr. Geliň, pikirlenmän alyň. Bi siziň bähbidiňize. Nesip bolsa häzir beýleki welaýatlaram ertir, birigün paýlaşaryn. Täzelikler kän, täze harytlarymyz ondan hem kän. Siz ýetişdigiňizçe alyň, a biz bolsa ýetişdigimizçe sizi begendireris. Mähriban dostlar, bilşiňiz ýaly ýaňy ýakynda Arça Gulmamedow bilen Öwrüm atly aýdymymyz çykdy. Siziň ähliňize, biziň dostlarymyza, aýdym-saz muşdaklaryna bizi goldanyňyz üçin çäksiz minnetdarlygymy bildirýän. Mähriban dostlar, herekete dowam bu BK Media Show indi nesip bolsa ikinji aýdymymyz çykýar. Ol aýdym Alişka bilen nesip bolsa aýdymyň ady Gözüňi ýum. Ertir klipden bölejik goýarys we ondan soňky gün bolsa mp3-sini ähli platformalarda diňläp bilersiňiz. Mähriban dostlar bizi gollaýanyňyz üçin aýdymlarymyzy halap diňleýäniňiz üçin ähliňize minnetdarlygymy bildirýän. Sag boluň. Bu BK Media Show mähriban dostlar herekete dowam. Öý Anajep barmy öý? Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmam? Gowy Hudaýa şükür. Özüň näle? Öý Anajep bar. Agam bir ýyl boldy seni gözläp ýören. Öýlenjek bolup bara aýdymçy tutaýyn diýip şu ynanaý Hajyň ýanyna bardym, Hemraň ýanyna bardym, Azadyň hemmesem ýok Annaň, Annaň ýanyna bar, Annaň ýanyna bar. Hemme kişiden soraýan toýuma kim tutaýyn gaýrat et. Bir gowja aýdymçy, bir simpatiçnyý Aýdymlarym bir halkyň içinde söýülýän aýdymçy maslahat ber diýdi. Hemme kişi Anna Jepbar, Anna Jepbar diýdi. Bir ýyl boldy gözläp ýörenime. Men tutmajak bolup hemmesini aýlanypsyň ýerde aýtdyň. Hawa agam indi sen bir kömek et agam gaýrat et kim tutaýyn aýdymçy. Bolýa bilemok entäk sen nemäň bir açyk tebigat kafeň balyklaryndan bir iýip gör. Şeýlemi? Ondan kelläň işläp başlar onda. Boldy boldy agam. Bal ýaly eken şu wagtda. Ozal kim haýsy aýdymçyny tutmaly bolsa özüň aýdaý agam bormy? Bir ýyl boldy gözläp ýörenime hemme kişi sen maslahat berdi. Sen iň gowy kim tut diýsene. Aha. Guwanç Hojaoglyny tut. Kim aýal? Asyň dosty. Guwanç Hojaguly bar-a. Sag bol agam. Bir ýyllap gözlänime degdine. Sag bol agam minnetdar. Özem Nurş diýil aýdýar. Bu balagam kyn görmeseň sen näme ýagdaýlyrak adam bak gidäýin men. Sen özüň gaýrat et onda. Salam. Salam. Biz ýaňam salamlaşdyk, ýöne syýomka üçin täzeden salamlaşjakda. Ha. Açki gelişdi, sagat gelişdi. Sebäbi original. Bir üýtgeşik zat. Mende bar. Başga belki onda munda bolup biler eger şu ýerden alan bolsa. Bu dükan Megazon Amerikan saýtlaryndaky size gerek harytlary 5 günüň içinde eliňize getirip berýär. Amerikadan. Amerikadan ha. Malades. Amerikadan. Ine, görýäňmi? Meň şi Balkanda gezip ýören jan ýaljak gullukdaşym bar. Şo taýda arada bir toýda baranda eşik çalşanda köwşüm galypdyr. Şony ugratman ýörene bäş aý boldy. A bular Amerikadan bäş günde getirýär. Körpäýew, ugradaý şony. Ine, Megazon görýäňmi? Amerikadan bäş günde getirýär. Sen bäş sagatlyk ýoly Ine. Bäriniň bir aýratynlygy bar-da. Käbir eşik bolýar. Ine, amatly bolýar, käbir eşik bolýar. Bet bolýar ýöne her kimde bar. A bäriň eşikleri diňe bärden alanda bolýar. Gaty gowy zatlary bar. A şoýajyk sagatjyk gerekmi, açkyjyk gerekmi, köýnek gerekmi, köwüşjik gerekmi, çagajyklaryňy aljakmy? Gel bärik gel. Ine. Ha, bu özüm. Ha. Bu benim mundan ýadansyňyz. Ha. Ýörite Maryda, Mary şäherinde Megazon Agahanjaýdaky dükan size sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Geliň, pikirlenmän alyň. Saýlama üýtgeşjek zatlar-da, rabotaý. La folla intorno a me mi parla.